Belent ruhawetinden aýdym sagalyjy çykyşlaryny goşukly dowam eden sergide Özbegistan Respublikasyna öňerilýän haritlaryň we önümleriň köp görnüşleri görkezildi. Munyň özi türkmen we özbek halklarynyň insan perwer ulgamdaky hyzmatdaşlygynyň soňky ýyllarda hemme tarapdan esasy ösdürilýäniň nowatdaky beýany urly. Hormat prezidentimiň üstünlikli durmuşa geçirýän daşary siýasatyna Sewitin ýurtlary we ýakyn döwletler bilen köp taraply hyzmatdaşlygy ösdürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Medan insan perwer ulgamdaky netijeli hyzmatdaşlygyň çäklerini, bilelikdäki tassamalaryň amala aşyrmagyna, öýdary sergileriň gurulmagyna möhüm orun berilýänini bellemek ýakamly. Köp ogurly türkmen özbek hyzmatdaşlygyna sewda ykdysady ulgama aýratyn orun değişirler. Şunun bilen baglykda ýanyş energetika owa hojalyk pudaklaryna, medeniýet, alam bilim ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň işçiň ilerledilýänini bellemek gerek. Munyň özi kaşan binada gurulan giňme şöyle sergide öz beýany tapdy. Ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň we gepleşikleriň jemleri boýunça galanylan alalaşyklar, öýdary gatnaşyklaryň işçiň häsiýeti eýe bolmagy şertlenýär. Dogonlyk ýurtda öňerilýän haritlaryň sergisiniň köp taraply häsiýeti eýe bolmagy, Türkmenistan we hyzmatdaşlary hemme tarapdan görnüşde ösdürmäge bolan gadaklanmalaryň artýanyny äşkär edýär. Serginin çäklerini Özbegistanyň öňerilýän durly görnüşli awtoulaklaryň hemde owa hojalyk tehnikalarynyň köp görnüşlerini görkezilmegi, degişli ugurlar boýunça gatnaşyklary giňeltmekde äger türli mümkinçilikleriň bardygynyň aýdyn suwtamasydyr. Soňky ýyllarda Özbegistan köp görnüşli tehnikalaryň önümçiligine möhüm ähmiýet berýär. Bu bolsa köp tarapdan gatnaşyklaryň giňeldilmegine oňyn täsirini ýetirýär. Umuman sergi iki ýurduň arasyna gatnaşyklaryň durly ugurlary boýunça ösdürilýänini görkezdi. Formatlarylar ýurtlarynyň arasyna dostluk gatnaşyklary potolandyrmaga goşýan ulus şahsy goşuntlary şeýle çäherler geçirmäge dördüp berýän giň mümkinçilikler üçin iki ýurduň döwlet başlanmagyna tüýs direkden hoşallyklaryny bildirdiler.